Hepdäniň başynda Aşgabatyň Parahat 7 mikrorayonynyň 3-nji jaýynda ýerdeminleri, ýagny podwallary mejburi ýagdaýda boşaltmak boýunça ýürütme reýd çäreти geçirildi. Bu waka polisiýa wekilleriniň Jemaat Hojulygy ministrliginiň şäheriň bir kararly itirawynyň häkimliginiň isgärleriniň dagy gatnaşmagynda geçdi. Gürrüňe gidýän anyk ýaşaýyş jaýynda geçirilen reýdiň sebäpleri barada resmi düşündürüş almak başartmady. Ýylatyň arasyndaky käbir çaklamalara görä, bu paýtagty awadanlaşdyrmak diýilýän çäreleriň çäginde geçirilipdir. Sol wakanyň netijesinde goşulary çykarylmaly edilen ýaşaýjylar özleriniň öý hojulyk emläklerini nirä geçirjegini bilmän aladaga alýandyklaryny aýdýarlar. Parahat 7 mikrorayonynyň 3-nji jaýynyň ýaşaýjylary ýerli resmiýetlere ençeme tapgyr ýüzlenip, goşularyny goýmak üçin binanyň ýerdemininden ýeriň bölünip berilmegini haýyş edendiklerini, emma ähli tagalalarynyň netijesiz bolandygyny aýdýarlar. Ştaýnyň ýol başçylary geldi, ştat häkimde. Şolardan haýyş etdim, saňa padwal beriň. Hem goşum marwata artyk goşum soňsyn kan ýaşar ýalysyny diýdim, jogap berip bilmediler. O Porluş ministrligine bardy. Häkimliň Porluş ministrligine şolar barmal arba ýazmaly idi. Ýazlanma da berenak. Parahat 7 mikrorayonundaky 3-nji jaýa täze göçüp gelenleriň aglabysy öňkü jaýlary ýykylmaly edilen Aşgabatlylardyr.